ruh bir qaharını getirecek bolupdyr. İmam Şafii'de hayyatı koynak diyor. Koynak diýen ýene endazından bir endazdan manda. İmam Şafii endazylar koynak dipdir da, o ertigel bir mundel diýipdir hayyat. Am bir adam ýort batdyr, men Şafii iýert diýipdir. Şu sağelyň ýeňini ula qonet diýipdir, çepeliň ýeňini giş ýezget diýipdir. İmam Şafii'nin qaharyny getirecek bolýar. Ahan çepeliň ýeňe gişecek bolupdyr, sağelyň ýeňine yarım metr, 1 metrde uzynetdir. Ertigel İmam Şafii koynuňa bu ýeňi ola qon, binamit onu düň biri gelip diýipdir, seni iýert diýipdir. Ha diýipdir. Ola qowla deşipdir diýipdir. Kitaby näzir götürjegim bilmeýärdim diýipdir. Ýeňimi atyp kitaplar goýup men götürip bererdim, men gowy horjum elimde baki diýipdir. Ömer rahat bolun diýipdir. Ýeňimde diýipdir, gişejik beter gowşda, gazak bolundan mydan ýygnap durardym diýipdir. Ýygnama gerek diýipdir, şeýle durup berme bolýar diýipdir. Qawatymdan gowrun tapşyryp boldy. Mung 100 ýyl üstünden geçipdir. Häzir de gurrun nagat bereketli, nagat lezzetli on hoşaklaklygy. Hoşaklak bolýar. Ýene de aýtýan, mescide nagat näsrenden mi diýilmeli. Çok hep aýdaty bular ýüzüne. Şu ahlakda ýördüp birden mara. Mümlük çereket nefil namazdan önce Resulullah'ın yanına varar. Bunu men galat eden özünden aýdan. Resulullah'ın aýdandydy. İmandan soňra iň çerediň agratjaklar hoş ahlaklyk diýer. Hoş ahlaklyk da şoňa aýtýar. Qaharyň geltuqa Salam diýip ýöne gitdiň ýerde emmek islam. Salyp gyrdak tuqan ay Hudaý üçin ýudunayn diýdiň Resulullah'ın ýolunda diýär. Peygamberimiň sahih hadisi bar. Gözüre hoş ahlakly kıyametini Hakikaten bir Hudaý üçin näsen güler ýüz bolup qaharyny utdan Hudaý boş gaýtarjak. Boş gaýtarjak mendir. Maňa megde şeýle erkekdir, namatdyr. Hudaý gaçynda hiç namatçylyk ýokdur, düşüne wafadyr. Ine bila bir tawsiýe bolup eslap umran Kilencisi eslap ýene özüme aýtýan. Hudaý üçin hemmäňde nasihat diýip aýtýan. Ýadadyk şagdalyk gurrun. Ýadadyk şagdalyk Müslümanlar ýadadyş agdarlyk. Agdarlyklar ýerek bar dünýä boýunça gör, ahir musulman öldürmäne bar. Kafirlik guluw fikri. Olal adat zadyň üstüne sellerin beýlorapdyr, o doga edipdir, o etmändir, o beýtdir mescide, o beýle giýipdir, o qyýgyrtdyr, o qyýgyrmandyr. Ýürekli kişini kuduretden noli, daha için etmäýdi. İman için etmäýdi. O da alimdir, o da molladyr, o da kitap görendir, o da Hudaý diýip berendir. O yanlış sen bu sindircek bolýan amana bolmaýanmyşdyň. Amana tarapda yanlışlyk etsen. O diýen tamam bolsa goýdan. Tamam bol. Ýa-da kim millet? Asal. Ýa-da kim millet? Sen adamda dinin tawhid barýar. Sen adamda namazdan bahane çygadyma her näme bahanedir. Emme bir de ola qoň bahane bolupdyr. Dünýä boýunça gözlek bir adat kurungan maşlaýar daş. Adat çykatdan maşlap düş dünýä boýunçadyr. Hay görüp bütün mançoňatyny biýibini öldürüşip durmaly. Nahat ulaqandyr täfet, nahat ulaqan fitne, on bir keypçilik emniyetiň içinde meşru götürmäni biýibimiz açyp durmaly. Bir teberrüken bir hikaye aýdy. Hamşol bereket bolar, tenezzelur rahme inde zikr salihin, şoň menen tamam edeýin. Ham inşallah hazdamullah jalla dua eder. Bir alim bir teberrük geçipdir, Hazreti Hasan Basri diýerler. Enemiz Ümmü Selme'den nady emtdir haşoladım. İmam Agdam'dan 40 ýyl önçek dünýeden geçdi. Hazreti Hasan Basri. Şoň zamanda ýene bir teberrük barmış. Kim? İbn Sirin. O diş ýörýänmişdik, o da İmam Agdam ýaly mujtehitmişdi. Asl alimmişdi. Çoňmy. Biri Hasan Basri boldy, biri de İbn Sirin boldy. İkisi dağdan olaqan alim, evliya, teberrük, pirlen baş. Pirlen baş. Evliyalan baş. İkisinin kulağas. İnşallah ahunca Allah menen qyň görmer bugürdün Hudaý üçin zeýetdi. İkisinin bir zada agdaly bolup, kineli bolupdyr. Birinin ýürekleri agyrly bolupdyr. Kine diýmeýin olan hakynda. Yürekler birbirinden agyrly bolupdyr. Hop. Birinin hiç Hudaý diýip. Hasan Basri diş görmäne kim ökdi? İbn Sirin. Hasan Basri diş görüpdir, dişini öýdi. Hasan Basri öýdi. Şu yalanaç aş